Ýöne şu wagt adam gelmezden oda oturyp. Arslan gelýär oda gelýär boldy. Sekiz çekem atýan kim bilen Alyň ala meýdany bijeler oglan aglamaz diýýär. Finala çykýaň, goýun alýaň, ýyksaňam ogşy alýaň, arasynda-da pul bar. Ýykylyp galyp bir boş gitjek adamyň üstünde-de mal bar, onam gözüni astyna alyp oňa-da mal goýjak, ony tak öýüne göreşdirjek. Ýaram çykmamy ýa sekiz boldy. Çekýän. Çekýänem bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz ýazýan. Agzymdan çykdy-da. Indi yzyny salgyp çataryn soň sazlabererin. Yhlas pälwan gel göreşip ber. Ol Arslan bir jumuşa gelýänçe bar. Arslan pälwan çykmaly bereketden. Gumdan Arslan gelmeli diýýär, 1 million. Arslan pälwan agaçdy. Türkmenistanyň 100 kiliden güýçli oglan. Gapdalyndaky Arslan pälwan. Bu-da Türkmenistanyň baş pälwanlarynyň biri. Ikinem güýçli oglan şular. Başda pälwanlar subut etdi adamlar. Nesip etsin. Bir million ýarym baýragy nesip etsin. Ay bu meňki bu däl ol. Meňki Balta olmuş, Balta. Onuň baýraklary men. Men aslan gawanadan medip barýan men onuň bana. Ýaşyna ýetdinmi göreşibermeli ulan boldumy? Agramyň 100 kilo bolanlardan kim bolsa göreşmek bolýar. Alyp bolup barýan adam ýok, menem şu göreşi görüp durun ştada. Ikinden içine iki sany leýlon gelsen göreşibermeli ol. Ýaňy ştadan birinji satan pälwanam gelsin. Kim kömek garyp gelin kömek edin da. Sarç pälwana. Garyp pälwan gel orta. Gari geliş. Ýaňy Güreş bar ata-babadan gelýän zat şuny ösdürmeli, alyp gitmeli. Geljekki nesile de şu dowam edip geçip gitmeli. Şu araş dört sany ortada gelýän akbara seretýän goýberýän razyçylygyny orta. Garaşsyn jan ahyrdan yhlas pälwan. Gowy pälwanlaň biri. Gapdaldaky Arslan pälwan. Bereketden. Bu-da uly pälwanlaň biri. Ikisem şu wagt Türkmenistany ula göreşip ýören ýigitleň biri. Göreşe bagş edip orta goýupdy. Bütin halkyň adyndan şeýdip türkmen göreşi ösdürýäniň üçin şunda gowy toý tutýan üçin saňa sag bolsun aýtýas. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün. Hawa, mydama ojaýda toý bolsun. Arslan pälwan boldy. Säher turup sil diline çagaňy.